inşallah Teala ikinci alacağımız nama nevakid-i İslam. Bir adamın nama İslam'ını bozayan, kafirliğe, murtetliğe çıkarayanlardan ikincisi. O nama es-sani 127. sayfa. Men ja'ala beynehu ve beynallahi vesâita yed'ûhum ve yes'eluhum ve yetevekkalu aleyhim kefara icma'an. Men ja'ala kim tutunsa diye beynehu ve beynallah Allah bilen arasında vesait araçları ve tutunan araçlarından dua dilekler etse ve hacetlerini sorarsa ve nama olara tevekkül edip olara dayansa kefara icma'an. Müslüman alimlerinin içinde şunu eden adamın kafirliğine ihtilaf yok diyor. İslam alimler tarafından barağızdan nama şol adama nama kafir deyip hüküm ettiler diyor. Endi nama şu ikinci dadın hakikatine teressek nama birincinin bir görünüşü. Birinci nama da şirkti doğrudan birinci dinden çıkar yani. Şirkem nama Allah bilen aranda araçlar tutup nama Allah'dan dileşinler olurdu dilemeklikti. Yani Şeyh rahimahullah ne için bunu ikinci etti? Yani şu şirkin görünüşleri kan. Yani esası ummatta yayran in kul görünüşü ama Allah bilen aranda araçlar tutup onlardan şefaatler umid edip Allah yakınlaştırmakla umid edip Allah'dan soruşunlar onlardan sorap Allah dayansınlar onlardan dayanmakla ama giyinden yayran şirk bolan şu nama tekit babinden şu şirkin içinde bir görünüşünü murtetlik bäbinin hem bir görünüş etip koydu. Şunun hakikatte şu birinci görünüşün içindeki bir görünüşü. Emma ummatta esas edilen ve en ervedi şu birinci evvel müşriklerin eden hem şirkin içinden hem görünüşünün bir görünüşü şu olan için hem özünü ayırdı dalim birinci şirkin içinden şu görünüşün Allah'da Şeyh rahimahullah ne etti? Öz başına bir hem naqiz imanın bodayan adet. Olam hem Allah bilen aranda araçlar tutup näme Allah'dan dileyişin ýalyk olardan dua dilekler edip kıssananda çağırıp Allah'dan hacetlerini soraýşyň ýalyk olardan hacetlerini sorap Allah dayanşyň ýalyk olarda dayanmaklyk näme küfür diýär. Ödem şoňalyk eden adamynyň kafirligine näme icma ihtilaf edilmedi. Bir İslamda alim diýip tanalan adam şoňalyk suratdaky näme amal eden adamyň şirke düşenligine, müşrik bolup kafir bolanlygyna näme dava etmediler. Hada naw'un minen naqidil awwal. Hakikatte şu görünüşü diye birinci görünüşün içinden bir görünüş diye. Şunu. Ve huvallazi görünüşüm nama ikinci dinden çıkaran murtetlik etýän adam nama. Huvallazi yec'alu beynehu ve beynallahi vesait diye. Nama Allah bilen aranda araçlar tutmaklyk. Walakinne şeyh afradahu ve ja'alahu naw'an mustaqillan. Ýöne nama şeyh rahimahullah şu ikinci görünüş, birincinin içinden bir görünüş bolsa näme afradahu öz başına bir görünüş edip getirdi diye. Näme üçin? Ve öz başına aýratyn bir ikinci görünüş edip koydu diye murtetliğe çıkaryan adam. Näme üçin? Li kasrati wuqu'ihi Muhammed ümmetinde näme şu şirkin köpden edilenligi üçin. Şunu köpçülüklerin edilýän şirk şu bolan üçin näme täkid etmeklik üçin näme özüni aýratyn bir görünüş etdi. لأن هذا يقع ممن يدعون الإسلام. هذا şuwat men musulman diýenlerden näme edilýän amal şu köpçülüklerin. Men musulman diýenden köpüsün tutsan gönümel Allah'ın çağırýany ýok. Aslan näme musulmanlara şu şeýle bir akida girdi, gönümel Allah'ın çağırmak bolan okdy. Yok mani suratda näme falan öwliýän ya falan pirin usulan çykmalýarlar. Nämemiş? Şeytan olara zinatlap näme şirki edep edip koydu. Yani edepsizlikmiş. Gönümül Allah'ın kapısı kalkıp bana şunu ber diyen yani. Şunun için on bun üstüden çık gayrat et, dilek ber, aydıp ber, soğrak ber, şeydi ver näme şirki edep edip koydular. Ve hârâ kethîrun indel kuburîn. Esasen kimlerde tapılya şirkin şu ikinci görünüşü, murtetliğe şu ikinci görünüşü, kavırlara, ölenlere, yani kavırlardan, ölülerden näme dogalar, dilekler edip näme şolara çokunyanlardan tapılya. Olar näme etýärler? Tayyib, araç tutunurlar. Näme üçin tutunurlar araçyny? Yeteqarrabuna ilal wali. Näme olar şu araç tutunan welilerine yakınlaşýarlar. Näýlek yakınlaşýarlar? Ibadat diýilýän zady şolaň hakyna edip yakınlaşýarlar. Aslında biz ibadati Allah'ın hakkında edip näme Allah yakınlaşmakla umid etmeli, onun arzalygyny umid etmeli, Allah'ın cennetini umid etmeli. Umid ki Allah bizden etýän dua dileklerimiz, ibadatlarymyzy kabul edip bizi näme dowdakdan halas eder, bizi dowdaka salmaz diýip näme
ibadetleri Allah'ın yoluna edemez. Allah'dan yankı zatlar umid etýär. Emma bular näme? Allah'ın hakkında edilmeli ibadetler, welin hakkında ettiler. Allah yakinlaşmaklyk üçin edilýän ibadetler, wela yakinlaşmaklyk üçin etdiler. Näme üçin? Liyeşfa'a lehum indallah. Yani bu awliyalar gownunden biz turup bilsek, bular bize Allah'ın ýanyna şefaat eder diýdiler. Şeýlet ýan adamyň müşrikligine İslam alimleri üçin ihtilaf bolmak diýer. Ew yusila hawaijahum ila Allah. Birinji maksatlara näme eken? Liyeşfa'a lehum indallah. Umid ki bular bize Allah'ın ýanyna şefaat eder diýen eken maksatlary. Ikinci maksatlar näme? Yani umid ki bular bizim hajatlarymyzy Allah yetirip bererler. Yani bir awliya, bir pire çokuny berse, yakinlaşy berse, bul barjakmış da näme etjekmiş? Ey Allah'ın plan guluňam sen gaty söýýär. Ýöne kösenýämiş, ogly ýokmuş, hajaty gayrat et näme? Bitirde bir ogul ber, gyýdy bana. Şunu umid etýärmişdir. Bizamihim yani bu zatlar olan aytmaklygyna, bu batyl, bu şeytanyň wahysyna göre bular bunlar pikir etýärler. Hada ittihadul wasail min dunillah. Näme? Yadbahu lahum. Bu näme ýankylar tutunmaklygy näme? Allah'dan başga özlerine näme wesiletler tutunýarlar. Araç tutunýarlar. Özlerine näme ilah tutunýarlar, Hudaý tutunýarlar. Şey diýem yadbahu lahum. Olan şanına damak çalýarlar we yunziru lahum we yanzuru lahum we olan şanına näme aýdylan janlylar etýärler we yestagithu bihim we qissananlarna da näme Allah'ın çağırman arada tutan zatlaryny çağırýarlar. Görlesseňem näme şirk diýseňem näme diýerler? Hada leyse bi şirk. Yok, biziň etýänimiz şirk däl diýerler. Innema huwa tawassut. Bu näme? Ýöne bir araçlardan ibadet. Biz hakykatda bilýäs. Allah yaradan, Allah Razzaq. Ýöne bular araçlar. Bular näme? Biz üçin, talabu wasitatin we şefaatin tusiluni ila Allah diye. Ýöne bu näme biziň etýänimiz nämeden ibaret? Yani bulardan bir näme şefaat talap etýär we bizi Allah yakinlaşdyrmaklygyny talap etýär. Biziň bulara ibadet etmekligimiz iki zatdan ibaret diýer. Bu bir näme rajulun salih, bu bir näme salih adam, men bir näme günah gapyrjagy diýen bolýar. Lehu mekanatun indallah. Biz bir näme asi günahkar bul. Bular bir näme öwliýalykda, salyhlykda biçen Allah'ın ýanyna bir dereje, mertebesi bar adamlar. Şonuň üçin näme men gönümel bu günäm bilen näme Allah'dan zat soramaklygyna ýüzüm ýok. Şoň üçin näme gözledim, tapdym şu öwliýalar, salyhlar näme Allah yakin adamlar eken. Şoň üçin fe ana ataqarrabu ilayhi. Şoň üçin men gelip näme Allah yakin bolan adamlara yakinlaşýan näme üçin? Min ecli en yuqarribani ilallah. Näme? Bunun meni Allah yakinlaşdyrmaklygy üçin. Aýny şirk şo. Peýgamberiň näme ugradylan zamanyndaky müşrikler hem şey diýdi. Hada hujjatuhu. Deliller şu. Qala Allah, qala Rasul. Yok. Deliller näme? Men bir näme ýazyklygy ýüzüm ýok. Allah'dan hajatym gönümel dilemekligi. Bir salih adam, öwliya adam, pir adam, ulama adam, ölüpmüş, dirmiş, işim ýok. Şunu üstü bilen baranymy haýyrly görýän. Şoň üçin buňa yakinlaşmaklygym, Allah yakinlaşmaklygymdan maňa näme haýyrly sebäpden Allah bir günahkar gulunyň dilegini kabul edenden bir günah salih adamlaryň günah näme dilegini has çalt kabul etýär. Şoň üçin men dilenimden, men adamdan bu dilesinni. Ýöne o öwliýa öz adyny diletjek bolsa näme etmelmiş? Bulaň adyny damak çalmalmış, gyssanynda bular çağırmalmış. Näme we bulaň atlaryny aýdylan zanlar etmelmiş. Hüjjetlerim şu. Şefaat we Allah yakinlaşmak. Tayyip, Rasulullah uğradılan nakım müşriklerin hüccetleri nämedi? Haçanla Allah Teala olara. Näme Rasulullah'ın uğradı? Kulu la ilahe illallah diýdir. Yani bir Allah ibadet edin. Allah'dan gayra ibadet etmeyin. Siz butlara çokunýaňyz, Mekkeliler, Buda çokunmaň, Allah çokunyň. Siz İsa'ydyr, bir Allah çokunmalar. Näme üçin İsa çokunýaňyz? Allah çokunyň. İsa çokunmaň. Siz Yahudlar, Cehütler, näme Allah ibadet edin. Uzeyre ibadet etmeyin. Ey perişte, jinnlara, aya, günah, ýylda çokunýanlar. Bir Allah ibadet edin, ondan gayra ibadet etmeň diýenne hemme müşrikler biragızdan näme diýip jogap berdiler? Näme delil tutundylar? Şirklerini, Allah'dan gayriden näme çokunýanlaryna, dilek dogalar etýänlerine näme delil tutundylar? Wellezine ittehadu min dunihi awliya. Şunu delil tutundylar. Zumar surasının 3. ayetinde näme diýip jogap berdiler? Wellezine ittehadu min dunihi awliya ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa. Näme diýär Allah Taala? Ve Allah'dan başka özlerini, öwliýalary, pirleri näme Hudaý tutunup olara ibadet edenlerden
Nem üçin? Näme Allah ibadet etmen, bu awliýalary özüňize ibadet edinilýän Hudaý tutunýyňyz diýip sorasaňyz, hemmesi biragızda näme diýip jogap bererler? Illa liyuqarribuna ilallahi zulfa. Yo, biz bulary ibadet edemizde, ibadetimizden maksat bulan bizi Allah yakınlaştırmak diýdiler. Yani biz bulary diňe Allah bizi yakınlaştyrsınlar, Allah'ın yanında bize şefaat etsinler diýip ibadet etýäsip näme? Rasulullah'ın zamanasında uğradılan müşrikler şey deyip cevap verdi. Şu zamanın müşriklerine näme cevap berýänler? Şu, näme üçin awliýalara, pirlere çokunýaňyz diýmezler? Ýok, biz Allah ibadet etýär. Bulardan näme maksadymız? Şefaat we Allah'a yakınlaşmak diýerler. Şu delil. Ýetgäne. Tayyib. Näme diýerler? Ma ja'alnahum şuraka'a lillah. Siz ters düşünmeň diye. Biz bulara näme bir Allah deňdeş mysalasyny bir Hudaý tutunmadyk diye. Düşündiňmi? Walakin ja'alnahum wasa'ita. Ýöne biz bulara araç tutundyk diye. Düşündiňmi? We bulardan näme maksat etdik diye yuqarribunana. Biz Allah yakınlaşarlar diýip umyd etdik diye. Şu umydymyzdan hasyl bolar ýa-da bu adamlara yakınlaşdyk, bu adamlara näme çağırdyk, dogadylegler etdik diye. Wallahu sammahu şirkan. Ýöne sen şon araçy diýenem bolsaň, düşündiňmi? Yakınlaşmak şefaatçı diýenem bolsaň Allah şu zada şirk diýip atlandyr. Şoň üçin sen şu zadyňdan gaýtmaly bolýan. Näme diýär Allah Taala Yunus surasynyň 18-nji aýatynda? Ve ya'budun min dunillahi ma la yadurruhum ve la yenfa'uhum. Olar Allah'dan gaýra ibadet etýärler. La yadurruhum ve la yenfa'uhum. Olan ibadet etýän zatlar olara ziyandan peýdadan hiç zat berenaklar. Hatta özlerim bilýärdiler. Biz bulardan bizden bir ziyany aýyrar, ya bize bir peýdany getirer diýen umyt edemiz akdyk diye özlerim aýtýarlar. Ve yekulun, ýöne näme üçin ibadet etýärler sen bolýar. Hayra umyt eden ak bolardan. Menden bir bela beteder, depeder diýip umyt eden ak. Tayyib, onda näme üçin ibadet etýän Allah'dan gaýra? Ve yekulun ene jogap aýdarlar diye. Haula'i şufa'auna indallah. Olar biziň näme? Allah'ın ýanyndaky şefaatçylarymyz diýerler diye. Kul etunebbi'unallaha bima la ya'lemu fis semawati we la fil ard. Ayt olar diye. Innisiz. Şunmy? Asmanda yerde bolan bar zady bilýän Allah innisiz zady uratýanmyzmy diye. Allah size şirk diýip durqa. Şu siziň etýäniniň müşrikçilik diýip durqa. Siz inni. Ýok. Bu şirk däl, araşy diýip. Etunebbi'unallaha bima la ya'lem. Inne näme Allah şoň şirk dälligini bilen akdydanym innisiz Allah öwretmeli bolmagymy diýär. Ya Allah innisiz düze düşbermeli bolmagymy diýär. Fis semawati we la fil ard. Allah üçin asmanda ýerde bilinmeýän zat. Ýok. Şoň üçin Allah şu şirk diýdimi? Gönü şoň şirk diýip kabul etdi gaýt. Ýok, biz araşy diýär, diýme diýär. Allah Taala siziň etmekliňizi diýär, goýa siz maňa näme bilmeýän zadymy öwretýän ýalak diýär. Subhanahu, Allah Taala pek diye sizin ol araçlarınızdan, sizin näme etýän töhmetleriniňizden, etýän şirkleriniňizden ve taala amma yüşrikun ve näme Allah Taala beýik diye sizin şirk etmekliňizden. Allah şirk edilmeýär. Allah yeketek arasda ibadet edilýär. Fesemmahu şirken. Allah şu taýda näme şu araçy tutulup näme olardan şefaatlar umyd edip olardan dogadylyk etmeklige näme diýip atlandy Allah Taala şu aýatda? Şirken, şirk diýip atlandy. Ma annahum yusammunahu teşeffuan. Ýöne olar näme? Şefaat diýip atlandyran bolsa diýär. Ma annahum ýöne olar näme? Müşrikler näme? Yusammunahu teşeffuan. Ya biz şirk diýip edemiz atmany. Allah deňdeş diýip edemiz. Şefaatçılar diýip, şefaat umyd etýär diýip näme? Atlanırına mozul Allah näme şirk diýip atlanır diýär şoň. Wa hada huwal waqi'. Edil şu waqt Muhammed ummatynyň durmam şu ýagdaý diýär. Allah şirk diýär, bular näme ýa araçy şefaatçy diýerler diýär. Anna kesiran mimmen yed'un al-islam wa ma yef'alunahu ma'al qubur al-an. Inne şunat näme anna kesiran köp şu waqt edilýän zatlar näme diýär? Mimmen yed'un al-islam. Men musulman diýenleň içindäki adamlaryň ve şoňalar we ma yef'aluna ma'al qubur al-an ve şo musulman diýenleň gabrlaryň ýanynda ölülerden ýa näme pirlerden näme etýänlerini hemme kişi bilýär diýär. Agyşany edenler näme etýänler, gabra edenler, tümmek edenler näme etýänler hemme ma'lum. Hemme kişi bilýär.
Näme üçin gitdiler? Yettehizunaha wasaita beynehum we beynallah. Şu ölüler, şu gabrlar näme Allah bilen öz aralarında näme araç tutunýarlar. Soň näme etýärler? فهذه المسألة خفيت على كثير حتى من طلبة العلم. Yani näme gynan sagam şu meselen şirkdigi näme khafiyet diye, gizlin molqaly diye, bilmän molqaly yitti diye hatta talib ilm diýilýänler ýanynda. Hatta köp talip diýenler näme şu meselen şirkdigini, şunu etýänler müşrikdigini näme bilmediler diye. Şoň üçin näme bilmeli, nawaqidul islam bilmeli, şirkin nämedigini bilmeli. Ve hunaka ulema'un yudafi'un an zalik. Gönü gynan sagam diňe talib ilmler däleken bu meselen bilmeýän. Hatta käwir alimlerim näme ýok olara şirk diýmän, bulan etýän şirk dälip näme o müşrikçiligi näme gorayan alimlerim tapylýar diýe onna munna. Ve yequlun hada leysa bi şirk. Näme bulan etýän şirk däl. Onna şirk näme diýip sorasaň, eş-şirku ibadatul asnam diýip jogap berer. Şirk diýilýär, näme o diňe daşa bu da çokunmak diýdiler diye. Şunu. Emma olar daşa çokunanoklara, bu da çokunanoklara diýip jogap berýärler. Näme diýe? Ya subhanallah. Bilen bulara näme şeyhin diýse subhanallah diýer. Allah bulan etýän näme diýen zatlaryndan pak Allah. İbadatul asnam naw'un min anwa'i şirk. Dogry sen diýen zadyň ýöne näme hemmeti däl. Bu da çokunmaklyk umumy şirk däl, şirkin bir görnüşi. Şunuňmy? Emma şirk diýilýän zat diňe bu da çokunmak däl, şirk diýilýän zat näme? Dire çokunsaňam şirk bolýar. Ewliya pire çokunsaňam şirk bolýar. Peygamberler, perişteler araçyn edin, olardan şefaat umid etseňem näme? Şirk bolýar. Şoň üçin näme diýe? İbadatul asnami naw'un min anwa'i şirk. Dogry bu da çokunmaklyk näme? Ol şirkin bir görnüşi diýe. Ýöne şirkin hemmeti däl. Emma hakyky şirk näme düşünürşi? Huwa ibadatu gayrillah. Emma hakyky şirk näme? Allah'dan gayra ibadet etmek. Ya da ibadet diýilýän zatlaň istenlik bar görnüşini Allah'dan gayryň ýoluna sarf etmeklik. Enne Allah'dan soň Allah'dan gayra ibadet etmeklik şirk bolsa diye tapawut ýok. Allah'dan başga ibadet edileniň kimligi diye. Şirk nämeken? Allah'dan gayra ibadet etmeklik eken. Enne bir Allah'dan gayra ibadet etdimi, näme ibadet edeninden işimiz ýok. Şol öwliýa ibadet eden bolsun, jyna ibadet eden bolsun, daşa ibadet eden bolsun, peýgambere ibadet eden bolsun, şoň etýänler şirk diye. Şunuňyzmy? Näme diye? Sawa'un deň diye. Ibadet diýilýän Allah'dan gayra sarf etdimi, deň. Kime sarf edäýsin? Şo şirk bolýar. Kana sanaman aw shajaran aw hajaran aw qabran aw waliyan أو ملكا من الملائكة أو وليا من الأولياء أو صالحا من الصالحين. إن شنو نامه Allah'dan gayra sarf eden adam näme? Daş but bolsun, agaç bolsun, daş bolsun, gabr bolsun, weli bolsun, perişte bolsun, weli bolsun, salih adam bolsun näme? Hada huwa şirk. Ayni şirk diýilýän zat aslynda şo. وَلَيْسَ الشِّرْكُ عِبَادَةُ الْأَصْنَامِ فَقَط. Şirk diýilýänler diňe ibadete çokunmaklyk diýip düşünmeli. Hakyky şirk näme? Allah'ın hakkında edilmeli ibadeti Allah'dan gayra sarf etmek. Soň şu ibadet diýilýär. Allah'dan gayra sarf edildimi? Ya Allah bilen bilelikde yine bir şu ibadete şerik edildimi? Şu sarf edilen adama, sarf edilen zada ya Allah eden ibadetinde şerik eden adamyny seredemiz. Kim bolsa şo bolsun. Senin eden zadyň şirk bolýar. Bu senem näme? Tawba etmesen, şu zatlar eşitip gaýtmasaň näme? Müşrik bolýan we näme? Ömürlik dogduky bolýan. Allah Taala näme? Hemmemizi şu şirkden gorasyn we musulmanlary da näme? Hakyky Rasulullah getiren